Assalamu alaykum gadrli ildeşler. Mähruwan watansöwer doganlar, ähliňizde köp salam ýollaýan inşallah her biriňiziň janyňyz sagdyr, başyňyz dikdir diýip umyt edýän mähruwan doganlar. Öňkü çykyşlamyzda bellek geçişimiz ýaly halkyň derdiniň dermany elbetde Allaha bolan söýgümizdir. Allaha etjek imanymyzdyr. O adalet üçin aýgytly ädim ätjek milletimize baglydyr mähruwan doganlar. Şoňa düşünmekliňizi haýyş edýän we öz pikirimi sizlere beýan etmek isleýän. Allah jana şükürler bolsun. Dama köl olur, hiç damada çöl olur diýilşýärler. Türkmen milletimiz töwleme öz dertlerini öz platformalarynda aýtmana başladylar. Men gaty begendim mähruwan doganlar. Töwleme elbetde bizim watandaşlarymyz öz dertlerini öz telefonunda we öz platformalarında aýtmaklygy başarýarlar. Men begen ýan her biriňiz ukyply bolan mähruwan doganlar. Özüňizi goramaklyga, goňşuňyzy goramaklyga, tohum tiýiňizi goramaklyga ukyply bolan mähruwan doganlarymyz. Ýekäniň howandary Allah'tyr. Özüňiz ýalňyz duýmaň. Mesela maýdan ay bir adam, iki adam çykany bilen peýdasy bolmaýar diýeniz o Allah Taalanyň tek peýgamberleri bolandyr gurbany gitdim bir ýerden Allahyň unutmaň. Unutmaň. Şonuň üçin adalet üçin ýa gurbany gitdim senden medet diýdi ýola çykyn adalet üçin. Hükmen niyetiniz doğru bolsa adalet yerini tapjakdyr. Unutmaň mähruwan doganlar. Eger Allah'tan emri gelse şeytan bile boyun erecekdir ve bu emri berja etjekdir. Hiç unutmaň we hiç şuhlanmaň doganjyklaryň bar. Yeter ki Allah'a iman edip pek yürekli hereket edin mara doganjyklaryň. Bu lugurda hiç wagt jäjege, mal, mülkü aldynmaň. Allah'ın adaletini yeryüzünde diketmekli üçin öz vatanymyzda, öz toprağymyzda, öz çağıjyklarymyz bilen şadyan, bagytly, bagtyar ýaşamakly üçin hereket edin mähruwan doganjyklaryň. Oy Allah sizden razy bolsun, töwlemi öz ardyňyza derdiňizi aýdyp başladyňyz. Bunu açyçan aýdyp başladyňyz. Men minnetdar begen otun mähruwan doganjyklar. Begenjimiň çagy ýok. Gorkma. Allah'tan başka hiç kimseden gorkmaň mähruwan doganjyklarym. Şonuň üçin sizlere ýazan sözlüklerimi okap bermek isleýän mähruwan doganjyklarym dikkat bilen dinläň. Ey meniň eziz milletim. Ey meniň eziz milletim, Allah'tan başka hiç kimse derdiňizi aýtmaň mähruwan doganjyklarym. Derdiňizi Allah'a aýdyň, Allah'tan ýardym isläp hereket edin. Allah size kömek etjekdir. Hiç şüphe etmeň Allah'tan. Allah size kömek etjekdir mähruwan doganlarymyz. Allah'tan başka hiç kimse aýtmaň. Çünki ýeri göğü yaradan, adam zady döreden Allah'tyr. Hemme zady güýji ýetýändir. Hem görýändir, hem eşitýändir. Yeter ki siz Allah'a ýakynlaşyň, Allah size de ýakynlaşjakdyr. Yeter ki siz Allah'a iman edin, Allah'ın serpaýyndan paýyňyzy aljaksyňyz. Hiç unutmaň mähruwan doganlar. Allah'tan başka hiç kimseden gorkmaň diýär. Allah'tan başka hiç kimseden gorkmaň. Çünkü bu butperestler bizleri butperest etdiler. Öz heykellerini dikip şoňa tagzim ettirdiler. Allah'a däl, özüne şöhret aýtdyrdylar. Şey dip ýaş nesili kördekin etdiler. Unutmaň, şolar but ýasap butperestleşdirip başlaýar adamlary. Unutmaň, bizleri o butperestler kelip buta tapmak gerek gel. Biz adamdan buta tapýas, adamdan. Meselem siz aýtjaňyz, ýok biz butperestler, biz olaryň heykellerine tagzim etmeýäs, ýadyrgarlyk dikkäs diýänsiňiz. Ýok doganjyklarym, siz adam zatdan buta tapýaňyz, olar adam zatdan buta tapýaňyz. Allah'a däl adam zatdan ibaret bolanna tapýaňyz bara. Ol hiç kim siz onun gunahyna şäriklik etmäň, siz onun dökün ganyna şäriklik etmäň, siz oňa ýan ýoldaşlyk etmäň doganjyklarym bara. Unutmaň, munyň jebapy agyr boljakdyr. Hiç kim hasapsız bu durmuşy terk etmejekdir. Her bir zadyň hetdi hasapy bardyr. Halkyň aýgytly ädim edip araljak güni bardyr doganjyklarym. İnşallah aralar sonra. Guş ganasyz adam umysyz bu durmuşda ýaşamakly haramdyr diýär. Umyt edin, dilek edin, şu haramdan aralmakly üçin hereket edin mähruwan doganjyklarymyz. Oy ýaş gelecek neslimiziň öňüne çalyň. Ne şolar ýalar. Adamdan umytsız diye, dikkat bilen dinleyin, adamdan umytsız,
Kuş ganasız, bu durmuşda adalatsız, zulüm astında bize yaşamaklık haramdır diýe. Elbette kuş ganasız yaşap bilmez, adam umysyz yaşap bilmez. Allah'ın adaletini islemän bu zulüme göz yumup bilmez. Dogonjuklarym bar, pikir edip görüň, özüňe di ki, meniň ata-babam narkoman däl, meniň ata-babam turemşik däl, meniň ata-babam gorkak däl. Bu bize Türkmeniň taryhy diýip görkezilýän hakykat däl. Meniň ata-babam döwlet gurup döwlet ýykan diýin. Meniň ata-babam düşmanlara döşüni gerip zalimleri ýok edip öz halkyna sultan bolun diýin. Emma bu Hudaý olanlar ýalyk öz halkyny ezip prezident bolanlardan däl. Biziň ata-babalarymyz öz halkyna zulüm edip, öz halkyny ýoksuzlaşdyryp, öz halkyny garyplaşdyryp bizlere prezident bolanlardan däl. Biziň ata-babalarymyz öz halkyny bolalyň saklady. Biziň ata-babalarymyz öz halkyny düşmandan gorap saklady. Zalim bilen çarpyşyp sultan boldy. Unutmaň, ine biziň ata-babalarymyz. Emma biziň taryhymyzy türkler öz adyna getirýär. Gereklerinde türkmen diýip ulanýarlar. Bu türkmen begi sultan bolandan soňra buny türk edip görkezýärler. Aslynda türkmensiz tarih ýazylmaz. Türkmensiz kino oýnalmaz. Ýöne türkmeniň taryhyny cemiyete görkezip bilinilmez. Çünkü niçemir kelleler ýaty, niçemir zulümler ýaty, türkmen milletini uklatmak üçin bir giden ganxorlar biziň gözümizde şeşelle kakwaty, daşyjak içmejek şeytanlar, biz aktivist diýip halky alda oty, yalan sözläp, bizleri provokasiýa etdirip, öz üstüne çekip ondan soň biziň aýagymyzy taýdyryp oty. Unutmaň dogonjuklarym bar. Her bir zadyň hetdi hata boljakdyr. Her bir hiregel hak etdigi jazasyny aljakdyr. Bular 50 bizlere provokasiýa etsinler. Bular 50 bizleri öz üstüne çeksinler. Düşmanyň hilesi nämedir? Seni çydykdan çykaryp üstüne çekmeklikdir. Seni taýýarlyksız bir şekilde awlamaklykdyr. Bunu men size suwd edip oturyn. Men bulara söýgen wagtym sin etýäňizmi? Gelip kommentary ýazýandyr. Diýmek bular da siziň söýgeniňize garaşýandyr. Düşünýäňizmi? Men näme üçin şulara söýkän? Men bulara söýgen wagtym şularyň çırpynyp kommentary ýazyşyny sizlere suwd edýän. Çünki bularyň islegi şol. Bular garaşyp oturýar, sine görüň, şunça video çekdim, şunça söz söyledim, ýekide kommentary ýazan däldir, emma söýüp çykyş etdim bolanım, derrew gelip kommentary ýazandyr. Buny näme üçin etdim? Ýöreteside suwd etmekli üçin etdim. Imanna Merdan İlyas meselesinde de şonu alak, sizlerin başınıza gelende de şonu alak boljak. Çünkü siz bulara soru berersiňiz, ýalwararsynız, gahaňyz geler, bular sizi provokasiýa ederler aşakda. Aşakda sizi provokasiýa ederler, sizleri gaharlandyrarlar, eýderler, beýderler, siziň efire çykyp söýgeniňize garaşarlar. Ya da sizin söýüp kommentary ýazanyňyza garaşarlar. Eger siz bularyň oýuna düşen wagtyňyz, bular heşelle kakyp siziň ýoňuňyza ýanarlar. Men size şonuň üçin jan edip düşündirip oturyn. Dikkat bilen diňleň. Şolary ýalak dogonlarym. Ey meniň eziz milletim, siz näçe gowy bolsaňyz da, siz näçe ýagşylyk etseňiz de, insandan haýyr gelmez, emma Allah'tan sana umyt geler diýär. Allah'tan unutmaň, ahiret gününde Sırat köpürsünden geçmeklik üçin Allah'tan ýardam geler diýär. Unutmaň şulaý diýen sözlerimi dogonjuklarym. Pikir edip görüň, ýani aýdan sözüme. Meselem siz keyik diýen jandary bilýäňiz, dogry dämi? Keyik nämedir? Keyin etini bile ilk görün dälsiňiz, köpüňiz keyin etini bile ýen dälsiňiz, telewizorda görüp owadan bir jandar diýensiňiz, dogry dämi? Dogry. Bul gözüňe mähirli, öýle bir owadan, öýle bir şirin jandar bolup görünýär, dogry dämi? Emma adam zada haýyr degmeýär. Adam zada haýyr ýokdur, etini bile ilk görün dälsiňiz, dogry dämi? Emma eşere seredin. Şäherde owada her ýerde eşek bardyr. Owa. Aýdýandyrlar bara öwüneniň öýüne barın, eşek minip toýuna barın diýär, eşekleje malak mana gidýärdik. Eşek bile her türlü hyzmat edýär. Ýükümüzi daşıýar, özümüzi daşıýar, otumuzy daşıýar, her zat edýär. Eşek jemgyýete hyzmat edýär. Emma biz eşeğe haram diýýäs, dogry dämi?
Biz eşeğe haram der. Eşeğin kadrı yoktur näçe adam zada hyzmat etse de, dogry dämi? Emma welin kiýin kadry bardyr, etnik görmesek de, dogry dämi? Şolar ýalakdyr doganjyklarymyz. Siz näçe ýagşylyk etseňiz de, siz näçe der dökseňiz de, siz insandan hayır almayacaksınız. Haçan da siz bu insana hayır etmekligi, sowap etmekligi, görüşmekligi, gowulmaklygy öwretseniz, ana onda bir netije gazanjaksınız. Aýtýarlar o ýagşylyk etdi ýa taşlady ýa. Ya halyk biler, ya suwdaky balyk biler diýe. Sizinki aýtmaklyk. Aýdanyňyzda mesela maýdyn minnetli tagam awdan azydyr diýär. Minnet etmezligiňiz şekilde aýdyn. Soňunda minnet etmediňiz ýalak, bular ýalak 7-24 çykyp men görüşdim, men halk üçin görüşdim, men onu etdim, men bunu etdim diýip öz-özüňize gowullyk bermediňiz ýalak. Bu milletten peýda ýok, bu milletten tolk ýok, bu millet diktatora garşy görüşmeýär, bular zulmy hak etýär diýip halkyň derdine dert goşmaryňyz ýalak. Elbetde aýtjak sözüňizi pikirlenip aýdyň mähruban doganlar. Pikirlenip aýdyň. Çünki siziň garşyňyzda ezilen bir millet bar. Yıllardır hainlerin esasında edildik. Yıllardır Rusların esasında edildik. Yıllardır bu İranların esasında edildik. Bizleri her taraftan ezdiler. Birek bilen uruşturdular. O Türkmenleri akidip oğanları gırdırdılar. Bizleri nämeler etmediler. Bizleri ateizma çektiler. Budizma çektiler. İçimizden pul verip satın alıp hainleri dörettiler. Siz bu milleti derre oýurup bilmersiniz, oýanajak bir şekilde oýurun. Bizi oýurmakly üçin medeniyetimizi, däpdesturumuzy, din imanymyzy, taryhymy, jemgyýeti ýetirin. Çünki biziň jemgyýetimiz siziň garşyňyzdaky nesil, nähilek nesildir öýtýäňiz. Ene atasy günde uruşup bulanan nesil. Owa gözüniň öňünde kakasy ejesini urup ýenjip bulanan nesil. Adamlar geriň çekip çağalarını köçede koydular, kovdular, kemsedildiler, edildiler. Bu çağalar eni atasının davasını görüp bulandılar. Sonra siz bu cemiyetin psikolojisi bozulan millet. Bir söz az, iki söz kän, derde duçar bolan millet. Elbette harwugulluğa akitýas diýip erkekleri çuwýalaňa hemmesini bir banada suwa düşürüp erkeň haya perdesini ýok edilen millet. Siz pikir edip görüň watandaşlar. Biziň haya perdemizi sıpırdılar. Biziň gözümüziň alymyzda en atamyz uruşup bizleri kemale getirdiler. Bizlere dogry düzgün terbiýe bermän, bizleri urup sögüp bizlerden öýlerine düşman ýasadylar. Pikir edip görüň, siziň garşyňyzda keselli, dertli bir jemgyýet bar doganjyklarym. Durmuşdan maýyp bolanlar, ene ata söýgüsini ýitirenler, ene atasyndan eziyet çekip birek düşman bolan, dogan ýigrenýär, baldyr gelinini ýigrenýär, gelin gaýnyny ýigrenýär, gaýyn gelinini ýigrenýär. Dogandan bizar, çünki bu zatlar ýörüti projanyň esasında edilen Türkmen milletini uklatmakly üçin, Türkmenistanyň ýerasty ýörüstü baýlygyny ýurtdaşyna çykarmakly üçin, unutmaň doganjyklarym, bu millet neçe mirzatlary arkasında daşaýandyr. Bu milletin öyle organlı çeşme tarihi vardır. Elbette bilşiniz ýalak, doganjyklarym Aşgabatda yer titreme olup birden Türkmenler kesag astynda galandyr, unutmaň. Ey meniň eziz milletim, biz şan şöhrat üçin şurada ýazýan da var. Menim öz hatymy özümem düşünemek doganjyklarym, çünki ýarawsyz gezip ben bunu köp kişi bilýär. Janymyň ýetdiginden, bu yürek bu bedende urdugundan elbette men size bildigimden beýan etjek doganjyklarym, aýyplaşmaň. Ey meniň eziz milletim, biz şan şöhrat üçin ölmäliň, biz mal mülk üçin ölmäliň, biz bu zalymy adam sıpat şeytanyň guran hilesine bu şirin janymyzy ýasamajaja üçin pida etmäliň. Biz Allah üçin, biz din iman üçin, biz watan üçin, biz ýaş nesiliň geleceği üçin imanly ýürek bilen hereket edeliň doganjyklarym mara. Unutmaň, biz bu hilelerleriň düzen oýunyna gelmäliň. Bizleri pasport üçin çykararlar, bizleri viza üçin çykararlar, bizleri ýok zatlar üçin köçä sürerler, ýok. Bizler boşuna ölmäliň, Allahyň bize beren bu şirin janyny şeytanyň ýoluna gurban etmäliň.
Eger içiňizde Allah'a olan inam bar bolsa, içiňizde ukrap yatan imanınız oýurup bilseňiz, bu jany bize beren Allah üçin gurban edeliň. Yurdumuzda, watanymyzda adalaty dikeldeliň. Ene men bunu diýmek isleýän mähruwan dokunjuklarym. Ey aziz milletim, bizi paramparça ettiler. Ey aziz milletim, bizi paramparça ettiler. Yıllardır başımızda bizden bolmadığı baş tutan ettiler. Unutma, bizleri paramparça ettiler. Nohur deydiler, teke deydiler, yomuk deydiler, erfarı deydiler, özbek deydiler, yene gara ör deydiler. Bizleri paramparça ettiler, bir-birden yok etmekli üçin öz işlerini amala aşırdılar dogonjuklarym. Häzir didapşyna gidýändir. Siz vilayet ayrımçylygyny urun edýäňiz, o ayrımçylygyny aýtsana, götkül üstünde köňlü kapdaganda gezip eşek minip berenlerden pikir etsene. Birek birege nähile göz bilen seretýärler, birek birege nähile zulüm edýärler, bir-biriniň toýuna baran wagty urup bu adamyň janyny alýarlar. Ey Hudaý uranlar, musulmany urmakluk, öldürmeklik haramdyr, dogdoklukdur, baky ýanjaksyňyz, jaýyr ýanjaksyňyz, ölmäkäňizden derdini çekjeksiňiz, çağlaryňyzdan, maşgalaňyzdan syrlyp aýryljaksyňyz. Unutmaň, unutmaň. Musulmana sökmeklik, urmakluk, öldürmeklik haramdyr, dogdoklukdur. Siz kimsiňiz de biriniň janyny alýaňyz? Siz kimsiňiz de bir musulmana el galdyrýaňyz? Hudaý uranlar, din imanyny unudanlar, hasap berjeksiňiz. Allah'ın yaradan adamlarına azar verseňiz, aýlygynç bir şekilde hasap berjeksiňiz. Şolar ýaly mähruwan doganjuklar. Elbette bizden bolmadygy bizden görkezdiler. Bizden bolmadygy bize baş tutan etdiler. Unutmaň, bu bizden däldir. Siz buna prezident göz bilen, halka howandar göz bilen seretmeň doganjuklarym. Bu munafyk, ganhor, din düşmany. Men bunu size ak yüreğimden aýdýan. Garybyň sözüni iyil almaz, yerde de galmaz. Gurbany gitdigim bir ýerden kadir Allah'm, ýürüş dilim bilen, tenim bilen, dişim bilen, dırnağım bilen şundan arym almaklygy nesip ettirjekdir. Ýürüş. Tak. Elbette bizden olmadığı bizden görkezip bize baş tutan ettiler. Bizden däldir dogonjuklarym, unutmaň. Ey aziz milletim, däpde surmuzy, taryhymyzy, medeniýetimizi kül peýkun etdiler. Bizim tarihimizi näme etdiler dogonjuklarym, bilýärmi? Elimizden kılıç aldılar, dutar bilen gıcak verdiler. Bizi bagşy edip bizi toýlarda heşelle kaktırdılar. Yok dogonjuklarymyz. Bizler döwlet kurup döwlet ýykan wagtlarymyz elimiz dutarly gıcakly däldi, biýilimiz galkanly, elimiz kılıçlydy. Bunlar bizim tarihimizi yok etdiler dogonjuklarym. Türkmeniň tiken telpegini başga ýurtlaryň kellesine geýdirdiler dogonjuklarym. Muny bilýändirler köpüsi bara. Bizim elimizden kılıcı alıp bıçak bilen dutar verdiler. Bizim elimizden ok gaydır naydany alıp, bizim elimizden mikrofon verip toylarda wäşi etdiler. Bizim üstümüzden gülüp heşelle kaktılar. Unutmaň, Türkmeniň tarihi bu dädir. Türkmeniň elinden asla kılıç düşen däldir. Türkmen kellesini verse de din imanyny beren däldir. Unutmaň dogonjuklarym, bunu hiç unutmaň wara. Bu görkezilýän zatlar bizden däldir dogonjuklarym wara. Hakyky taryhy araşdyryn wara. Elbette mähruwan dogonjuklarym, bizleri külpeýkun etdiler, dogry dämi? Indi dikkat bilen dinleň. Aşgabatda Türkmene mazar etdiler. Aşgabatda yer titremeden sonra yerlerde bini pikir edip göňüne mesele gyzyklylaryny aýdyp berjek dogonjuklarym. Aşgabatda Türkmene mazar etdiler. Yer titremesinden sonra Türkmenleri ýok edip deregine başkasyny getirdiler. Bunu bizden diýip bizim aramyza sokdular. Türkmen diýip olara türkmençe geplemäni öwretdiler. Indi bolsa bular bizden ýalak bolup görünüp zalymiň arkasyny tutdular. Bizden däldir dogonjuklarymyz, taryhy araşdyryn. Aşgabat yer titremeden sonra yer bilen ýeksan boldy. Türkmenleri ölüp, Türkmenler kesen aşağında galyp mazar boldy. Emma o taýda jaýdy keltdiler, köş kurdular. Türkmen diýip bizden bolmadyklary göçürüp getirdiler. Taryhyny araşdyryn, görjeksiňiz. Näme üçin Aşgabatda bizleri zar edip otýarlar? Näme üçin Aşgabatda Ahal vilayatynyň aýryp
özleri gorap saklap otuýlar. Kimden kime gorap otuýlar? Bizden bizim paýtagtymyzy gorap otuýlar. Bizden bizim hakkymyzy gorap otuýlar. Bizden özleriniň gizlin niyetlerini gorap otuýlar. Ýeruş bu zatlar ýüze çykjakdyr. Aşgabada kimleri göçürüp getirilen bolsa da bular bizim öňümizde hasap berjekdir. Unutmaň dogonjuklarymyz. Häzir bizim gözümizde bular bizden ýalak bolup görünýär. Sosial medialarda arkadagy şöhrat aýdyp kommentara ýazan bolup görünýär. Ýok. Her biriňiziň taryhyny araşdyryljakdyr. Nerden getirildiňiz, haçan getirdiňiz, kimlerden sizler, nerden gelip çykdyňyz, näme üçin bu zatlar edildi, näme üçin ýer titremeden soňra ne Daşowdan, ne Lewapdan, ne Mardan, ne Ahaldan hiç bir ýerden getirilmedi, başga ýerlerden getirildi. Bu zatlary bilmeýändir söýtýäňizmi? Çoğunlygyny ýykan ýumran etdiler. Halkyň oturan jaýyny kül-peýkun etdiler. Bu görgürlere jaý bermän, bulary uruşdurup urşdun diýip jenaýat işini gozgap türme bastyrlar. Neçe mere adam öldürdüler. Allah gurbany etdim, gazaplaşdyrjakdyr. Dökülen ganlar, göz ýaşlar, bu haramlar tutjokdyr. Türkmen halky ýürüç bulardan araljakdyr dogonjuklarym mara. Unutmaň dogonjuklarym bu zatlary. Hiç unutmaň. Araşdyryň hemme zady. Ey eri dogonjuklarym. Ne şöyle men gözüm hemme zady oturyp bu haramlar barada ýazyp oturýan sebäbi taryhyny öwreniň dogonjuklarymyz. Kimdiňizi öwreniň dogonjuklarymyz. Eger taryhyny bilmeseňiz, din imanyňyzy eýe çykmasaňyz, düşmanyňyzy tanamarsynız we düşmanyňyzy tanamasaňyz ýeňip bilmersiňiz. Düşünýäňizmi? Ýeňip bilmejeksiňiz. Şolar ýalak watandaşlarym. Indi bolsa men sözümü jemleýän mähruwan dogonjuklarym, özüňize guja seridiň, o minnetdar hereket etdiňiz tulamy ana hal murada adam ýaşyna garamazdan gidip mitin getdi. Men begendim mara, tulamy diýdim mara. Ýaşlara garamazdan ýaşlymyz hereket edip başlady. Türk konsulstwanyň öňüne çykyp hasap sorap başlady. Etmelsi şol wara dogonjuklar. Hökmany suratda şolar ýaly hereket etmeli. Elbette wagtynda, sagatynda etmeli. Ýöne wagt sagaty da soňundan hem edilýär, ýani ýok, ýöne edilýär, edilmeli dogonjuklarym. Edilmeli. Her bir zat aýdylmaly, dile dökülmeli. Emma siz oýuna gelmäň. Esasanam Türkdäkileri seslenýän dirişe meňzejek bolup bu şeytanlara hüjüm etmäň. Çünki bularyň müňdürli hilesi bardyr. Müňdürli hilelerdir bular wara. Her zat etjek bolup şeýdip garaşyp oturandyrlar. Onda näme watandaşlar görüşýänçe hoş sag bolun, saglyňyza guja seridiň, Allaha iman edin, Allah'tan adalet dileň we bu zalymyň külüni sowurmaklygy üçin goý bizi ýaradan Allah'ım bize güç kuwat bersin. Hoş sag bolun dogonjuklar.